Salam aleýkim watandaşlar. Dawayte kofeni alaly. Bir kiçijik bir rolik edeli. Kimler üçin ýanyna bir rolik gördüm. Bomba rolik. Şony obsujda edeli. Gürrüňe geçeli. Bu topar döremiş. Topar diýende belli bir liderleriň lider diýeni. Aslynda men olary lider diýip hasap edinmen. Liderem demmen olara. Nime dediler? Bizleriň dedi eşigimiz açyk dedi. Kim geljek bolsa dedi. Bizler priнимай edemiz dedi. Okey, priнимай edesizler. Sizleriň men düşünem yok. Sizleriň edip oturan işiňize. Onda hem sizler maslahat edip gruppaňyza aljakmyşyňyzlar, birleşigiňizi aljakmyşyňyzlar. O kanaka zat. Özleriňiz bir nepriznannyý birleşik. Sizler hökümet edarasymy sizler toplanyşyp da sobraniýa geçirip çäre geçirip soňundan adamlar almak. Men sizi goldaýan, diňe öňe diýen sözleriňizi goýuňlar. Gruppanyň nime baryp kommentariýalarynda ýazmaň. Ýazmaň. Bu meniň pasportym. Ine grajdanskiý pasport. Menem zagran pasport. Kaýsylaryňyzda bar? Zagran pasport. Sizler oturan döwletiňiziň raýaty. Bizler aktiwistler, siziň toparyňyzdaky bolan aktiwistler hiç haýsy hem oturan döwletiniň raýaty emes. Watandaşy hem emes. Sizler biziň kelemizi ýakjaksylar. Bu liderler erten bir gün ýollar açylan wagtynda Türkmenistana gitjek bolsak bizleri Obyçnyý çiwin bar hlapuşka bilen. Nişe edemiz? Çiwini hlapuşka bilen ine şuntek edediler bizleri. Ýanjak bizler. Şonuň üçin, şonuň üçin bu toparlaryň ýolbaşçysyna ýa liderlerine goldaw bermäýeli. Hakyky iş görkezsinler-de. Hakyky iş görkezmese, bularyň edip oturan işi bar ya bir kepik. Şonuň üçin, şonuň üçin. Şony biçine şariklar diýen zatlary aýlantyryňlar. Şarik diýen zady işlediňler, podşipnikler bar ya, podşipnik. Erkek adamlar hemmesi hem bilýär ony, podşipnik diýen zat nime. Zeňlese ýüremi diýýär. Indiki nakalarym, şariklaram, kisleňki hem zeňleýän bolýar. Fanatizm bilen zanimatsa dostlar.